Kel gyzy taparyn. Waý, muňa seret-ow, saç çyksa-da uruşmaly, saç çykmasa-da uruşmaly. Men saňa haçan ikilik edip görüpdim? Men saňa ikilik edemog-a. Ol Ikilik edemok. Üçlügem hasaba girenok. Edemok ikilik. Ikilik edemok. Ýok. Sen bilýäňmi ikiligi haçan etdiň maňa? Barlaý geçen geçdi bilsenaý. Ýatladaýynmy? Ýok gerek ýok. Ýatladaýyn. Täze küýzäň suwy sowukda diýilýän wagt etdiň. Şujagaz ýerimde durandyr, durandyr. Sen ikilik edýäň maňa. Bir gün tutaryn. Bir gün tutaryn. Gir öýe. Damyom gyrr. Gyrr gyrr gyrr. Bi. Şu tik tok açsaňam ýöne gyrr gyrr gyrr. Ýanymda biri gyrlamazmyka diýip ýördüm. Barysyny senden çykarýan. Alaýdylar-ga ýöne gyrr gyrr gyrr. Ýeňsäňi gyraýyn-da geliber ýene diýsene şony. Aýyrsana senem boldy etsene. Ahy ýatypdyr-da. Şu kellesini ýassyga goýdugy ýatýa-da şu. Ýogsa-da bir joramdan eşidipdim. Ýatan adamyň barmagyny şeýdip gyssaň hemme zady aýdýa diýip. Haýsy barmagyny gysmaly kagamyň? Kakasy kimi söýýäň? Eje, eje. Eje, beýtme eje, gerek ýok, gerek ýok. Indi bir äberme, öňki sokaryňam ýetmez eje, gerek ýok. Taby eje diýip dagy. Kakasy? Eje, aýyrma, gerek, alyp berme, gerek ýok. Kakasy! Sen maýa. Ýüregim ýardyň-la. Sen meňkini ýardyň, aw, ejemmikä öýtdüm-dä, how. Ýöne eje diýip ýatyrsyň-la. Ejem ýene Gowlukmygy? Gowluk gomal. Näme boldy? Ejem ýene meni sokjak bolýar. Düşünmedim nähili? Öýerjek bolýar-ow meni ýene. Waý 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 kakasy öýlenäýmeli ekeniň durmuşda stop diýen ýerine geldiň kakasy düýşüňde hezil etsene düýşüňde można kakasy öýleniber düýşüňde Demiň al-how. Öýlenjek bol ýöne ejem ýene seni alyp berjek bolýada ho. Žažgalka bilen ýak, ýaksaň bolnokmy? Duruber, duruber. Duruber. Otlany sen çalaja öňe düşseň boldy. Sen sen Haçan nädip uzadyň häli suratda gyzady. Öçür, öçür, şeýtde duraý, düşündiňmi? Atma aşagynda tasaň bolanok, men sen görmän. Aşagynda. Ýa, aňyrdan aýlap gaýtmalydyr, aň ýokary galdyrmaly. Dogry, şonuň üçin aşakdan ýa gaýdansyn. Edil şu neme rasýana dursun. Toşaýsa paçy. Gorkuzaýyn. Ha? Bäş toýmuk şoň. Oý gorkunç dogry. Bilýäsmi? Gaty odalaýsa. Damar, damar. Köýnegim, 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 köýnegim. Waý, iň kyn ýeri daşy. Gat gaçyny yzyny almaýyň masgara bolar. Myrady, Myrady seret boldy. Ejiz. Boldy. Şu watan nädip bir adam göterip süýräp bilýär? Aha, şu agramy näçe çeker? Şu işä men oňarmaryn diýen wagtyň boldumy? Äý, bolýa oňarsa-da-ow. Äý, meselem, erbet zat bolsa, aý, ýok, men-ä şuny edibilmeýän diýýän men-ä. Mätdi näle bolduka? Äý, munda-da şeýledir-le. Şu işi men oňarmaryn diýen wagtlaň boldumy? Şu işi oňarmaryn diýen Aý adam dara her hile pikir turýa käwagt gije ýatmakaň gowy o zat edip ýatýaň o irden turup e näme işläp ýörünaý diýip şoňa pikirler bolýa bolýa oňarlar hemme kişide bolşy ýaly. Näme üçinkä adamyň almary zat gutarmaýa? Men aýdyp beräýin-dä şony. Basdaşlyk kän, basdaşlyk meselem, ol aldy menem alaýyn-aý diýýäň, ýogsam mara şonça zat geregem däl meselem. Meň meň pikirimçe şon ýaly. Şeýlemi? Aý men-ä bilemok ýöne. Aý onda bar menem alaýyn Aý ýok. Aý ýok. Men nädip Aý köp adamda bar däl. Aýdaly. Bulam bir ýek sowmaly-la. Diňe Kän bolmaly munda görýäňmi? Neme? Aýdaly, siz hakynda erbet gürrüň ýaýraýar. Ýalan gürrüňler. Şo gepiň ýalanyny siz subut etjek bolmalymy ýa sesiňizi çykarmaly dälmi? Aý, bilemok. Situasiýa baglylar-ow. Kä ýerde diýmeli ýer bolsa diýilýäňem, ýöne aslynda üns bermeseň gowumyka. Aý, hawa indi sungat adamy üns bermese gowy. Üns bermeseň gowurak. Salowmaleýkim. Ha, gowy jan, gowy. Eliň sagmy? Gowy. Toýlar gutly bolsun. Oho bu näme? Hä gyzgynja bolan. Didarjan sag bol taňry ýalkan. Dostlaryna didary täze. Nosozyna. Hawa bas etsi. Didara bas etsi, didara skidka et her gezek baranda. Mugt reklama edýän men. Alyş.